Сегодня в туркменской столице состоялись переговоры между президентом Туркменистана Сердаром Бердымухамедовым и генеральным секретарем Организации Объединенных Наций Антонио Гутерришем, прибывшим в нашу страну с визитом. Встреча президента Туркменистана и генерального секретаря ООН, открывшая новую страницу в истории двухсторонних отношений, состоялась в столичном фешенебельном отеле «Огускент». В ходе встреч в узком формате и в расширенном составе с участием членов делегации президент Сердар Бердымухамедов и генеральный секретарь ООН Антонио Гутерриш обсудили вопросы развития партнерства в различных направлениях. Hormatly Birleşen Milletler Guramasının baş sekretari Cenab Antonio Guterres. Sizi Türkmenistan'ın mihmansoyor toprağına hoş gördük. Şuun sizi Aşgabat'ta öğren şart. Türkmenistan'a sapar bilen gelmek baradaki çağrılığımızı kabul edildiğiniz için size çoğur minnettarlığımızı bildiriyen. Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasının arasındaki hizmetdaşlığı hassa berkitmek babatını ediyen şahsi tağallalarınız için size köp sağ olsun aytmak isteyen. Hormatly Cenab Baş Sekreter, Türkmenistan'ın alıp barayan daşar siyasetinin esası uğurlarının biri, ol hem Birleşen Milletler Guraması bilen köp taraplayın hizmetdaşlığı ösürmekten ibaret bolup durýar. Häzirki wagtda Türkmenistan Birleşen Milletler Guraması we onun düzüm birlikleri bilen dürli uğurlarda işçen hizmetdaşlyk edýär. Türkmenistan siyasi, iqtisadi, daşky gurşaw we meden insanperwer uğurlarda hizmetdaşlygy ilerletmek maksady bilen Birleşen Milletler Guraması we onun ýürütüleşdirilen edaralar bilen alınıp barlayan gatnaşyklary hassa berkitmek maksady edilýär. Hormatly Cenab Baş Sekreter, Türkmenistan'ın başlangıcı boyunca 2025-nji ýyl Birleşen Milletler Guramasının Baş Assambleyasy tarapyndan halkara paraýatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan edildi. Şeýlem 2025-nji ýylda şanly wakalaryň bir näçesini, ýagny Birleşen Milletler Guramasının döredilmeginiň şanly 80 ýyllygyny we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygyny belläp geçer. Bu şanly seneleriň biri-biri bilen berk baglanşyklydygyny bellemek isleýän. Hormatly Cenab Baş Sekreter, Birleşen Milletler Guramasının belent maksatlaryny durmuşa geçirmekde bilelikde tagalla etmäge taýýardygymyzy aýtmak isleýän. Hormatly Cenab Baş Sekreter, sizi Türkmenistanyň mihmansoýar toprağına ýene-de bir gezek hoş gördük. Как известно, всестороннее развитие и упрочение многопланового партнерства с ООН выступает одним из ключевых векторов внешней политики суверенного Туркменистана, неизменно приверженного принципам открытости, миролюбия и активного международного сотрудничества во всех всеобщих интересах.